1980-nji ýyllarda Sowet Soýuzynda alkogola garşy göreşmek boýunça kampaniýanyň başladylaryna şu ýyl 30 ýyl bolýar. Bu kampaniýany başladanlaryň biri Mikhail Gorbaçov şol döwür goý berilen ýalňyşlyklary boýuna alýar. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Mikhail Gorbaçowyň 1980-nji ýyllarda alkogola garşy ýöreden kampaniýasynyň dowamında vodkany we beýleki agyr alkogol önümlerini satyn almak üçin bolan ulan owatlar öňkü Sowet Soýuzynda ýaşan köp adamyň ýadynda bolsa gerek. Häzir öňkü Sowet lideri özüniň ilkinji uly inisiatiwalarynyň çäginde 30 ýyl mundan öň başlan bu kampaniýasynda goý berilen kemçilikler barada aýdýar. Gorbaçov 15-nji maýda Komsomolskaya Pravda neşri bilen söhbetdeşliginde spirtli içkilerden saklanmak programmasyny kelle palta urulan ýaly girizmeli däldi diýdi. Ol 5 ýyllyk kampaniýanyň ýuwaş-ýuwaşdan we tahkik plany görä alınıp barylmalydygyny bellädi. Alkogola garşy plan 1985-nji ýylyň 16-njy maýynda Mikhail Gorbaçowyň häkimet başyndaky Kommunistik partiýasynyň baş sekretary wezipesine geçmeginden 2 aýdan soň başlanypdy. Bu Sowet ykdysadyetinde zähmet öndürüjülügiň pete gaçmagyna we iladyň ömür uzaklygynyň gyýytgalmagyna sebäp bolan alkogolizmiň pazarlap ötmegine jogap bolmalydy. Alkogol içkilerini satýan dükanlaryň aglaby köpüsi ýapylypdy we azyk dükanlarynda alkogol satylýan sagatlar çäklendirilipdi. Alkogoluň narhy ýokarlanyp, agyr alkogol içkileriniň düzümindäki esasy serişde gantyň gytçylygy döräpdi. İş ýerinde ýa-da köpçüligiň arasynda içkili tutulan adamlar cezalandyrylypdy. Ähli mektepler, kärhanalar, ýokary huzaýlary we beýleki guramalar alkogola garşy jemgyýetlerini döretmäge mejbur edilipdi. Alkogol toýlarda hem gadagan bolupdy. Kafkazda, Moldowada, Ukrainada we Orsiýatyň gün ortasynda seýrek çakır öndürýän hozalyklar ýok edilipdi. Bu siýasat ýylar arasynda goldaw tapmandy we netijede alkogol önümçiligiň gara bazary döräp, Sowet büdjetine onlarça milyon Amerikan dollary möçberde zarba urulypdy. 1990-njy ýylda bu kampaniýa resmi taýdan gadagan edildi. Gorbaçov Komsomolskaya Pravda neşri bilen söhbetdeşliginde kampaniýanyň durmuşa kämil geçirilmänliginiň öz şahsy ýalňyşy bolanlygyny boýun aldy. Emma ol ýalňyşyň jogapkärçiliginiň planlaşdyryş we durmuşa geçiriş işlerine jogapkär bolan ýokary derejeli Sowet ýolbaşçylary Yegor Ligachowa we Mikhail Solomentsew hem degişlidigini aýtdy. Alkogola garşy kampaniýanyň 20-nji ýyl dönüminiň öňü tirasynda 2005-nji ýylda beren interwýusynda Gorbaçov ony ýalňyşlyklar sebäpli beýabry bolan beýik ideýa diýip atlandyrypdy. Ykdysady hyzmatdaşlyk we ösüş guramasyna görä häzirki Orsiýetde ölüm ýagdaýlarynyň 30% alkogol içmek bilen bagly bolýar. Şeýle-de Orsiýetde alkogola garaşly ýaşlaryň sany beýleki ýurtlara garanda has köp. Emma şu ýylyň başynda Orsiýetiň hökümeti ýurtda alkogol içkileriniň möçberiniň we munyň bilen bagly ölüm derejesiniň petelýänligini aýtdy. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde diňläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny diňlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 14-nji maýda Aşgabatyň bir näçe raýonunda agyz suwunyň ençeme saatlap kesilenligi, munyň ýaşaýjylaryň günnelik durmuşyna käbir bökdünçlikleriň döremegine sebäp bolanyny habar berilýär. Aşgabatyň käbir sebitlerine agyz suwunyň kesilmegi bilen baglanşykly ýagdaýyň soňky bir näçe hepdeniň dowamında ençemede gaýtalanany aýdylýar. Aşgabat habarçymyz Murat Gurwanyň taýýarlan maglumaty. Dün 14-nji maýda ýerden Aşgabatyň bir näçe raýonlaryna suw kesildi. Paýtagyň 2-nji, 5-nji, 6-njy, 11-nji mikroraýonlaryna, Hitrovka, Pasyolka diýilip atlandyrýan raýonlaryna bütün günden ýaly agyz suw bolmady. Agyz suw diňe gije saat 10-ra berildi. Agyz suwunyň kesilmeginiň sebäpleri belli däl. Bu raýonlaryň ýaşaýjylarynyň käýerleri paýtagyň häkimliginiň ýolbaşçysyna hemde wada kanalar, ýagny suw kanalar jan edenlerine de oleda näme sebäpden suw ýoklugyny aýtmandyrlar. Bundan başga da dün ýokarda alan raýonlaryň käýerlerine elektrik tok ömüşdi. Bu suwsana Pasyolka diýip atlandyrýan raýonyna bir näçe saatlap elektrik tok öçdi. Bu ýagdaý raýonyň ýaşaýjylarynyň günnelik durmuşynda goşmaşa kynçylyk
kynçylyklar döretdi. Ýaşaýjylaryň gurulmaryna çen tutsaň onda adamlar düň ne arkaýyn şaýyn ahar edilip bilipdirler, ne de ýunup ardynyp. Laýtyda mikroraýonlardaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylaryna hasda kyn bolupdyr. Howul jaýlarda ýaşaýanyň köpsinde howullar bar. Olar şeýle kynçylykly pursatlarda howul suwundan peýdalanyp bilseler de köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylaryna beýle mümkinçilikler ýok. Hazırtkan raport apdy. Şahlar suwa düşüp bilen oklar. Gap-gaçlar ýulmaňaly, iň wagty içeri ýal suwam ýok diýip ikinji mikroraýonyň ýaşaýjysy Hekim Gurrun berýär. Suw kesilendine garamazdan häkimetler suwsuz raýonlara ýöýte suw daşaýan awtowolary hem iýermenler. Ýaşaýjylaryň käýerler häkimlikler jaň edip iň bolmany suw daşaýan awtowolary bilen ilata suw getirmeklerini haýyş edipdirler. Emma olara agyr suw berler, garaş berin diýip jogap berilipdir. Şol bir wagtda hem paýtagtda agyr suwunyň kesilmegi seýrek ýagdaý hem däl. Bundan bir hepde olar Aşgabatyň Parahat 2 mikroraýonyndaky bir näçe köp gatly ýaşaýyş jaýlaryny hem suw kesildi. 4-5 gün günüň dowamında bir näçe suw kesilýärdi. Käwat 3 saat kesilýän bolsa, käwat 5-6 saat suw bolanokdy diýip bu raýonyň ýaşaýjysy Kerim aýdýar. Ýer gelene welläk geçtek Parahat Togdan mikroraýonlaryny entäm agyr suw rejimini berýär. Ýagny giýje suw berilmär. Mysal üçin Parahat mikroraýonuna giýje saat 1-den daňdan saat 5-e şeýle suw berilmär. Ýurtda ilata agyr suw bilen üçin etmekde uly üstünlikler kazanılandygy her şimdi notalýar. Resmi mediada bolsa Aşgabat fontanlaryň şäher diýilip hem wasyp getirilýär. Bu şygarlaryň fonuna bolsa paýtagtyň kär etraplaryna agyr suwunyň kesilmegi ýaly ýagdaýlar her şimdi ýüze çykyp durýar. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, agyz suwunyň ýa-da elektrik togynyň gazyň kesilmegi bilen baglanyşykly wakalary siz hem öýde ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde, etrapdyr owaňyzda duş gelýäňizmi? Bu barada bize gurrun beriň. Biz hem siziň sesiňizi halk köpçüligine ýetireli. Biziň medpuat email beýlegi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon beýlegimiz 7926 236 04 55. Jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Gepleşigimizi Lewap vilayatynyň gelip hoşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň köçelerinde ýollardaky ýörite bellenilen ýerlerden dälle bellenilmedik ýerlerden ýolu kesip geçýän piýadalaryň saklanyp, iň golaýdaky polisiýa bölümine alınıp gidilýändigi, ol ýerde pul jerimesiniň salynýany barada ýakynda maglumat beripdik. Bu düzgüne 14-nji maýda Aşgabada sapar eden Lewaply ýaşaýjy hem de uçar bolla. Ýatladyp geçdik 2013-nji ýylda paýtagtyň köpçülik ýerlerinde uly ýollaryň uğurlarynda piýadalar üçin niýetlenen geçergelerden geçmedik adamlara jerime salynjakdygy barada bildirişler asylypdy. Lewaply ýaşaýjynyň başdan geçiren wakalary barada Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatynyň habarçysy Osman Haliýew şeýle maglumat taýýarlady. Özüni İskender diýip tanadan Lewapyň ýaşaýjysy düň 14-nji maýda bir günlük paýtagt Aşgabada baryp gaýtmaly bolandygyny aýdyp, ol ýerdäki başdan geçirenlerini Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Ol ýerden Türkmenawatdan Aşgabada gün ortağından soň izne uçara bilet alypdyr. Aşgabatda uçardan düşüp awtobusa minipdir. Barmaly ýeriniň golaýyndaky duralgada düşen İskender golay goltumda yer asty ýa-da yer üstü geçerge göz düşmän soň awtobus duralgasynyň gawadyndan köçäni kesip geçmeli bolupdyr. Polisiýa işgärleri jürdewik çalyp onu saklapdyrlar. Köçe ýol hereketiniň düzgünlüğini bozandygyny, şonuň üçin hem özleri bilen Köpetdağ etrap polisiýa bölümine gitmelidigini aýdypdyrlar. Polisiýa işgärleriniň ulagynda bölüme äkidilmeli başga da bir näçe adam bar ekeni, olary eltip bir uly jaýa salypdyrlar. Ol jaýda çen bilen 300den gowrak adam bar ekeni, jaýyň içi ıssy, hemmeler üçin oturmagy ýer ýok diýip İskender gürrüň berdi. Ýanynda pasporty ýa-da şahsiýetini tasdiklayan başga bir dokumenti bolanlaryň dokumentlerini ýygnap alypdyrlar. Düzgün bozmany resmileşdirip ugrapdyrlar. Soňra olaryň banka baryp 20 manat jerime tölemeliklerini aýdypdyrlar. Her adam için jerime resminamasyny doldurmaga 10-15 minutun gidýändigini gören İskender'in uçara yetişmejegine gözü yetipdir. Yalvar yakar edip, polisiýa işgärleri bilen ılalaşyp, pasportly izin alypdyr. Köçäniň geçmesiz ýerinden geçýän piýadalar bilen bagly şeýle ýagdaýyň indi bir näçe wagt bäri dowam edýändigini, ulagda paýtagta ýygy-ýygydan baryp gaýdýan Türkmenawatly ýigit Jepbar hem tasdiklady. Ol köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň piýadalar içinde hökmandygyny,
Yönü onun berca edilmegi için ilki bilen zerur şertlerin döredilmeligini aýtdy. Köp yıllardan beri şafyor olup işleyen Ceppar, Aşgabat'ta da yurdun beýleki iri şäherlerinde piyadalar için geçelgelerin yeterlik däldigini, olaryň biri-birinden arasının daşdygını belledi. Ol diňe bir paýtagatda däl, eýsem yurdun beýleki şäher we şäherçelerinde de geçelgelerin sanyny köpeldip, piyadalar için köçe yol hareketinin düzgünlerini beja etmeye şert töretmeliydi. Ceppar bu meselede ilat sanı boyunca payitahttan soň ikinci şäher bolan Türkmenabady misal getirdi. Şäherin merkezi bazarynyň golayyndaky köçelerden ir saat 8'den öýlen saat 5'lere çendi. Ulagly geçmek kyn. Piyadalar köçeni islen yerinden kesip geçýärler. Ol köçelerden owatçylyk edýän yol gözekçilik kullugynyň işgärleri bu ýagdaýa üns beren oklar. Türkmenabadda yerastı geçelgelerin yekecesi de yok. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu barada öz pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, ýa hem belläp geçişmi diýaly biziň medbot email beleti gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde Daşowuz welaýatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Daşowuzly ýaşaýjy öz ýaşaýan sebitinde ýaşaýjylara mellek ýeri paýlap bermek çäresiniň häzirlikçe durdurularyny aýdýar. Daşowuz welaýatynyň Gurban Sultan eje etrawynyň Annalyp Daýhan birleşigininden özüni Zara diýip tanyşdyran ýaşaýjy munyň sebäpleri barada resmiler tarapyndan takyk maglumatyň berilmeýändigini belläp, mellek ýeri berilmedi käbir maşallarda jaý ýetmezçiligi sebäpli käbir gelinleriň ýa-da gaýnatalaryň aşhanada ýaşaýanyny aýdýar. Daşowuzly ýaşaýjy bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylwa gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň ähli ýerlerinde ila temellek ýerlerini vermek dowam edýär. Şu wagtda siziň etraňyzda ýagdaý nähilek? Ýaşaýjylar mellek ýerini etnip bilýärlermi? Mellek ýer paýlanjak wagty saklanyp durupdy. Halk karaşıp durupdy. Mellek yer bermeli diýenden soň kumdan berip başladylar. Ýöne yüz hojalyk berdi. Soň saklanyp durupdylar şunu. Sebebi näme? Sebebini biz bilmedik. Kurmaly däl dep saklanyp durupdylar. Bergen ýok da şunu. Mellek ýeri kum ýerlerden berildi diýdiňiz. Şu kum däl ýerlerden, teki ýerlerden bermäge owanyň golaýlarynda ýer ýokmuş. Teki ýerden arka mellek bermäge kumdan bermändi. Yer köp, şor yerler adamlar becerip eke verediler berse. Yine kumdan paylap dur, paylasa şuna mı alacakmız? Toxtap dur da. Näme diýerler, jaý gurçaklara näme bahana tapylýar? Şu gaz truba bağlıkı için de köp adam şunu oýlaýdy. Şu ýerde bir proýekt barmy, şu taýda näýlek pasyolka bolmaly, şu ýerde mektep ýa bolmasa çağalar bagy gurulmaly diýen bir proýekt barmy? Bar. Proýektinde gördük. Kolhoz bazar dep gösterip durupdy proýektde. Çağalar bagy, mektep, bazar, kolhoz bazary. Hemme görünüşler bağa dep halkyny kuwantyrıp görüp durupmyz proýektinde. Proýekt nerede görkezlik goýuldy? Şu kumny gösterip goýupdylar. Şu ýoluň üstü. Hawa asylyp görünüp durupdy ýoluň üstünde. Indi şu taýda şol proýektde görkezilen mektebiň, çağalar bagynyň ýa bolmasa ýanky Daýhan bazarynyň guruluşyny döwlet tarapyndan başlandymy? Ýok, uzatlaýaly başlanmady, lekin proýektde bar. Halk şuna işanady kurjakyna. Lekin şu mellek ýerini toktatyp durganyna heýranmyz. Indi şöýrek ýolda çekildimi, gumluk ýer bolsa nähilek tekillendimi şol ýa bolmasa nähtek ýerden berildimi? Na tekiz, bir yer belent, bir yer oy. Onam elacı bolady berse, halk oňarar, lekin toxtap durupdy da berilmän durupdy. Şeýle mysal üçin siziň öz maşgalaňyzda şu mellek ýeriniň berilmezligi nähilek täsirini ýetirýär, nähilek kynçylyk çekýär? En
indi yaşlar bir xili ümitsizlenedi. Hocalığımız bosaydı. Bizərəm ayrı çıxsaq deyən arzular bilə yaşaydı yaşlar. Yaşlarını köşəşdirməkən bizim üçün anksiyetlikə bolup durğan yox. Ovada şunyalyk mellege dar hocalıklar, mellek zerurluk bar hocalıklar köpmü? Köp. Duma köp. Köpleri enesine cay yok. Şu üydeyi kaynanaya cay yok yerlerem ba. Kuxnada yatıp bizde bir gelle ba. Ne üyimizde cay yetmedi dep. 3-4 gelin bu an son. Şunda bir gelle ba azar görüp. Şu gelirlerem yine 20 yıldan beri paylanmağın son. Yaş gelirlerem indi balları ulalıp özü bilen birge bir komnattan başka cay onlara yetmedi. Şuna bir xili çekinip yaşadılar da şular. Kıyınçılık. Şu olarak oğlan ecesen de yatır. Kız bosam yatır. Başka otaq yok. Habarçymyz Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içine we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleşigimizi goňşy Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň resmileri ýurdun demirgazygynda neşe terişdeleriniň önümçiliginiň artýandygyny aýdyp aladalanma bildirýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň berýän maglumatyna görä Owansanda bütün dünýäde öndürilen neşe terişdeleriniň takminan 90 götürülmi öndürilýär. Bu barada dolurak maglumaty Kawla habarçymyz Şamirdan Muraddan dinläliň. Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere we halkara jinayetçiligiне garşy görüş boýunça adaratynyň ma'lum etmegine görä neşe maddasyny öndürmekde Awganistan birinji orny ýelep gelýär. Bütün dünýäde sarf edilýän neşe maddasynyň 90%-dan gurragy Awganistanda öndürilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretariatynyň ýerden soňky hasabatynyň belli boluşyna görä Awganistanda şu ýylym göknar köp ekilipdir. Bu ýurtda neşe belasyna uçuranlaryň sany artypdyr. Awganistanyň neşelere garşy görüş boýunça ministri Hanym Salamat Azymyň aýtmagyna görä Awganistanda neşe önüminiň gitdigiçe artýandygy aji hakykatdyr. Demirgazyk Awganistanda hem şu ýyl göknar köp öndürilipdir. Awgan neşesi dünýä halkyny we regionda ýerleşen ýurtlaryň ilatyny da wähem salýar. Neşe önüminiň we bekanun neşe dolanşygynyň öňüni almak Awgan hökümetine ýeke başartmaýar. Şo sebäpden dünýä jamaýatçyligi we goňşy ýurtlar neşelere garşy görüşde Awgan hökümetini goldamalydyr diýip minister aýdýar. این یک حقیقت است که افغانستان از معضله مواد مخدر یک تهدید جدی به افغانستان و منطقه Awgan neşesi bir ýurdun öz halkyna da ziýan ýetirip başlady. Neşekeşleriň sany 3 hesse köpelipdir. Ministeriň aýdysyça Awgan neşesiniň bekanun dolanşygynyň halkara mafiýa peýdalanýar. Jeňçilerem neşe sowdasynyň ummaty gazanç edýär. Ýurtda neşekeşlige uçuranlaryň sany 6 milliona golaýlady. Neşekeşlik belasyna aýal we çagalarym uçurapdyr. Ýöne neşekeşleriň bejergisi üçinem alada edilýär diýip Hanym Azymy aýtdy. بیشترین عاید آن به مافیای بین المللی تکیه می کند. 6 میلیون معتاد خبر داده شده. Neşe önümine we bekanun neşe dolanşygyna garşy görüşde dünýä jamaýatçylygy Awgan hökümetine kömek edýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlary neşelere garşy görüş boýunça Awgan hökümetine ýylda milliónlarça dolar pul ýardam edýär. Şoňa garamazdan Awganistanda göknar önümi ýyl saýyn köpekilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarinyň neşelere garşy görüş boýunça orunmasary William Brownfield'in aýdyşyna garanda Awganistanyň halkynyň 13% neşekeşlige ýolgupdyr. Neşe önümi diňe Awganistanyň öz meselesi däldir. Belki bu halkara meseledir. Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy bolan dünýäniň 195 ýurdu üçin neşe önümi we bekanun neşe sowdasy uly problema bolup durýar. Şo sebäpden neşe belasyna garşy bütün dünýä bilelikde görüşmelidir.
Awganistanyň 24 vilayetinde neşekeşleriň sany barada derňe geçirildi. Bu ýurdun etraplarynda neşekeşleriň sany öňküden 3 esse artandygy onda ma'lum edildi. Şäherlerde hem neşekeşleriň sany köpelýär. Bu ören aýylgynç ýagdaý diýip Pelit aýtdy. And the larger international unit of which we are both members, how we will proceed on this. Awganistanyň Helmand vilayeti öň neşe öndürmekde birinji hasaplanýardy. Ýöne bu ýyl Demirgazyk Awganistanyň Faryab vilayetinde göknar has köpek elipdir. Faryab vilayetinde dartgylly ýagdaý höküm sürýär. Etraplary jeňçiler kontrolly edýär. Kawla kawarçymy Şamerdan Gulum Radynyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu böleginde biziň azathabar.com web saýtymyzda gyzyklanma döreden käbir maglumatlarymyzy okuyjylarymyzyň galdyran tesbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Aşgabat çanak antenalary hasaba alınýar diýen söz başy bilen 11-nji maýda çap eden maglumatymyzda okuyjylarymyzyň en çemesi öz araýşlaryny galdyrypdyrlar. Bir adam bilen tesbir galdyran bir okuyjymyz BBC, Euronews, Al Jazeera bar. Başga näme gerekka Russia Today ýok diýip öz tesbirini jemläp hanatly beýle kurokujymyz bolsa dogry diýerler, näme gerek şeýle betgelçik bolup durany onuň täze çekilýän antenalar gow dälmi näme diýen soraw galdyrypdyr. Altatly beýle kurokujymyz bolsa hanatly okujymyzyň tesbirini jogap galdyryp şeýle diýipdir, öz başyňa gelmese dogry diýerler diýmek aňsat. Her aýda 10 manat tölemek kime gerek? Öňü bir gezek çanak bilen tuner alsaň çüreýänçe ulany bermeldi. Bahalarym muwduň bäri diýip öz tesbirini belläpdir. Aýnatly beýle kurokujymyz bolsa käbir adamlaryň burdaky pikir garaýşlaryna haýpym elýär diýip öz araýşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyz ýa-da beýlek maglumatlar barada öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem azathabar.com web saýtymyzda tomuş etmäge çağırýas. Azathabar.com web saýtymyza türkmenistandan ojak.org arkaly hem girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Yarım